وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال أبي أمامة سخبلان بره إتكن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بيغمبر صلى الله عليه وسلم إتكن أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا من وغد إتم üytügen Cennettin az gölüşünde rabıdı tüben gölüşünde uşmaktın üyü kim gati kim liman taraka kaldırha tigen talaşıwdy miraa biröw menen huz görüşdirýüdi we in kana muhiqqan onun hakkı üstünrak bolhala özüniň hakkı üstün bolup da Allah Teala rizalygy üçün biröw menen huz görüşdirýüdi kaldırhan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vegada bire oşu kaldırgan kişige ojmaktyň tüben gölüşünde öýünde elhamdülillah ve bi beytin fi wasatil cenneti limen terakal kezibe ve in kana mazihan hem üýdi vegada ýetemdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wasatil cennet wasat orta ölüşde ojmaktyň orta ölüşünde kimti kaldırha aldaşywdy şaýartyp gına bolhala mazihan Gaýry wagtda şaýartyp aldaýbys betinde ana şol şaýartyp aldarga tilegen wagtda oşo hadisdi esibizge düşürge kerek özübiz tilepde şaýartyp aldawdy kaldyrhak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ojmaktyň ortasynda öýdi wagada ýeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in wagadahy hiç şikhiz ol utelasek elhamdülillah وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه همتي üý wagata ýetemdi في أعلى الجنة ojmaktyň iň üstki ölüşünde أعلى لمن حسن خلقه kimniň huluky ýaxşy bolsa diýen hadis sahih rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih bul dürüst hadislerden biri oşo hadiske garasak indi kardeşler bizge özübiziň halyklarybızdy ýaxşy etdirge kerek. Şaýarty bolha aldaşylarybızdy kaldyrga kerek. Hamda uzara hul köreşdirýärleribizdi Allah Taala rizalygy üçin kaldyrga kerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den wagadahyna tap kilip oşmakka ýeneberdik. Bul bizden üçin zor hadislerden biri. İhtibar etdik, uylanaýyk, özübiziň tormuşybyzda, özübiziň ýeşeýişibizde Allah Teala bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnetlerini tutup şolarga eýerip, şolarga sakyryşylardan dip ýeşerge nasiplerden.